Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizde dün Türkmenistanyna ýani Awaza Deň Çalyş kompleksine bolup geçen bir siýasy waka bilen başlamakçy. Ol Watan Satan programmasyny görkezilşi ýaly dün ýagny 14-nji maýda Gurbanuly Berdimuhammedow ne Awaza gelýär. Şo taýda ony ähli ministrleri ýa döwlet yol başçıları, hökümet yol başçıları garşy alýar. We şo taýda ol Türkmenistanyň hökümetiniň ýanky göçme siyasetiňi geçirýär-de ýa ýygnanşygyny, duşuşygyny. Häme debatlanyrdan bolýar. Ene şo taýdan çem tutsak, ene esasy mesele nirä syrygýa birinciden şo taýda üns bermeli zat Gurbanuly Berdimuhammedow 2025-nji ýyla çelli Türkmenistanyň serhetlerini açmakçy däl watandaşlar. Ene şol duşuň içinden eriş argaç bolup geçýän ene şol mesele olam adamlar garaşyp otyrda ýyl ýarym boldy serhetleri ýapyp kim aýdýa ýenem 2 aýdan açyljak, 3 aýdan açyljak. Biz prognoz berdik 22-nji ýyldan bäri açylmaýan näme üçin onun doğması ýanky Serdar Mesut Sokar şu ýyl 40 ýaşaýar. Diýmek şonu prezidentlige teklip edip sonra ýene de 1 ýyl ýarym ýyl şu özüni şol işde öwrenşdirýänçä öz hökümrawarlygyny ýanky ornaşdyrýança diýmek serhetleri ýapyk bolar. Şu hasapdan biz aýtdyk 22-nji ýyldan bäri serhetler açılmadı. Inni görýäs boli Gurbanuly 22-nji ýylda serhetler açsak gel, onun sebäbi näme? Ol gorkup otyr, ogly meselem 40 ýaşynda özüni tutup biljek gel, ýa şu mal ýurdun içindäki siýasy ýagdaý stabillä ýa arkaýynla türkmençelap aýtsak, adamlarda gaty köp närazylyk bar, nägilelik bar, ýurdun içinde açlyk bar, horluk bar, keselçilik bar. Onu bilip durlar. Hem nädip düzetçeklerinden bilenak, düzetmege mümkinler. Ol hökümet bilen ady barda özü ýok. O bir topar garakçy, talançylar, jenayetkar topar. Olar halkyň aladasy bilen hiç açan ýaşamany, gelecekde de ýaşajak däl. Ýöne bärde Gurbanuly wagt utmakçy bolýar. Meselem enne görýärmi? 17-nji ýylda ol özüni ýene bir gezek prezidentlik möhlede, ýanky 7 ýyllyk möhlede tasdiklatdyrdy. Indi gelecekki saýlawlar onuň öz ikrar eden kanunyna görä ýa tertibine görä 24-nji ýyla geçirilmeli. Indi 24-nji ýylda ol öz wezipesinden çekilip, ogluna wezipesini berip 25-nji ýyldanyň ol öz işini şol ýemede ýanky özüniň oýlap tapan halk maslahatyna başlyklyk etjek, oglam ýurda prezidentlik etmeli. 24-nji ýyla çelli ýenem öňümizde 3 ýyl wagt bar. Diýmek 3 ýyl wagtyň dowamyna bu şumal vice premier bolup işläp beren ogly bir tejribe ýygnar. Halkyň içindäki ýanky nägilelikler ýatyşar. Ýatışmasa da içindäki halk gyrylyp oturar. Daşynakyny içine salmasak bolýar diýen niýet bilen ene şu mahal öňünden 25-nji ýyla çelli ene pandemiýa görüş oglan edýär. O şo döwre çelli biz ene görüşmeli diýerdi. Eger özüňiz döwlet hökmüne, hökümet hökmüne pandemiýanyň barlygyny ikrar etmeýän bolsaňyz, onu näme üçin siz 25-nji ýyla çelli ýok zat bilen görüşmekçi bolýaňyz? Pandemiýa ýok da hökümetiň aýdyşy ýaly. Onu näme üçin siz 25-nji ýyla çelli şol ýok zat bilen görüşmeli? Näme üçin 25-nji ýyla çelli daşyny ýaşap beren Türkmenistanyň raýatlary watanyna dolap bilenak ýa dolanmaly däl, ýa haqqy ýok, ýa hukugy ýok. Näme üçin 25-nji ýyla çelli Türkmenistanyň içinde ýaşap beren raýatlar daşary ýurtlary siýahata, işlemäge, dogan garnaşlar bilen görüşmäge, din jalmaga çykmaga haqqy ýok. Onda näme üçin Türkmenistanyň ýanky insan gurulan aeroport olan 3 milliard dolar pul harçlandy. Eger samalyotlar uçmajak bolsa,
Onu näme üçin şunça milyonlap dolar harçlanıp samalyotlar satın alındy? Näme üçin ol aeroportlar şunça milyardlara gurulan aeroportlar Türkmenistanyň ähli aeroportlary boşdur, işlemen. Näme üçin ol ýolagçy gatnadan sorakan watandaşlar. Şu hemme aýdylýanda ýene de aýlanyp dolup gelip döwletiň emesine ykdysadyýetine gaty uly ziýan ýetirýär. Aeroport bar ortaly işläp durmaly. Onuň içindäki işgärlerim işläp öz aýlygyny almaly. Rahmet haqqyny. Aeroportun ýolagçysyndan gelýän girdäji döwletiň hazinasyna gelip düşmeli. Ol satyn alynan samalyotlar işde dursa olaram köneşip dur. Olar uçmasa ýene de soň herekete girmek gaty kyn bolýar. Eger ol uçýan uçar ýankylyotçyklar emma uçup durmasalar olaram öz emesini ýitirýär. Tejribesini ýa okuýgyny. Ondan olar täzeden okutmaly bolýar. Yani basan yerin problemi bolupdur da şu meselede. Onu näme üçin ol 20-nji ýyla çelli uzor diýär. Dine halktan gorkýarlygy üçin. Halk hem ýuwaş-ýuwaşdan oýanyp başlady, öz hak hukuky üçin göreşmäge başlady. Ýurdun içinde de şeýle, ýurdun daşynda da şeýle. Men onu bilemsen aýdýan size. Näme üçin? Ýani bundan bir aý ozal şol awada ýakyn ýerde Krasnovod'un daş töwereginde kenar ýakada ýaşaýan ilata balyk tutmaga ruhsat berdi. Emma ol gyrık çetde oturan Esengoly etrabyna, Esengoly bilen çekişler aralygynda ýaşaýan adamlary balyk tutmaga şuny çeli ruhsat berilenär. Näme üçin? Esbap ol gyrık çetde awadadan daşda ýerleşýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Esengolyň ýanky büdjet işgärlerini getirip hani 3 gün öňünden şol geçşek ýoluna saklaýarlar. Polisler 10 gün öňünden şotaýdy. Gelmedinden 3 gün ozal aýyň 11-inden başlap ähli internet ýemeler öçürildi. Şol Balkan welaýetinde. Ol öz janyndan gorkýar. Bilýär halkyň indi fiýlamajagyny. Adamlar indi duşuşan ýerine, isle köçede, bazarda, iş ýerine agdyna geleni diýerler. Şol hökümet barada da, Gurbanuly Berdi Muhammedow barada da. Adamlar indi öz ýanky gorku duýgusyny öz kalbyndan çykaryp başladylar. Täp çekip çydarlyk ýagda ýok. Onuň o lellemiň oglay Aşgabatda harit ýok, näme biliňiz bolanak diýildi, näme harit gelip dökülip ýatymy? Hem ozal harit gatna diýen ýigitlerin benäsmelerin eline urulup elinden beýnesi alynandan soň olary ähli emlägin ýurtda taşlap ýurdun daşyna gaçyp gidenden soň kim getirsin döwlete ýanky haritlary. Indi düňkü şol ýanky ýygnagyna harit getirmeli, näme etmeli, ýol açmaly, lompurlap görlenmeli. Aşak bolsaň sen kime seredip ýatdyň 14 ýyllap? Sen näme şol ýurda gyzyl ýumurtga getirýän ýigitler bogup taşlan, ýegellerin bilen. Halkyň elinden ähli beýnesini tüjareden aldyňyz da. Innem täzeden dikelsin näme hasabyna dikelsin ol ýigitler. Ha? Ýene de baryp sen ýegellerine ýalaky bolupmy, olary gul bolup gulluk etmeli bolar. Ondan gazananyň ýene de 90 götürün şolary berip 10 götürün bilen gün görmelmi? Nädip ýaşamaly adamlar? Şoň üçin watandaşlar ol düňkü awazada eden ähli takardysy boş. Onuň ýygyna hiç bir real işem ýok, real sanam ýok, boljak zatlarym ýok. Başla. Enne maňa şol soňky günlerde eden çykyşlaryna şagyny Timur Türkmen adlı illeşimiz haýyş edipdir. O Halmaradagy şol Zadan marady, Viktor Hramow barady aýdyp beräýsäňiz. Hormatly watandaşym, men ozalan bir näçe gelek aýdypdym geçen ýyl ýarymyň dowamyny şu ýanky YouTube kanalymda ondan öňe 30 ýyl bäri şol Azatlyk radiosyna aýdyp geldim. O Aleksandr Zadanyň ýa Viktor Hramowyň kimdigini. Ýok, ýene de bir gezek aýdyp size şol maglumaty ýetirmeli bolsa, şol öňkü bilýän zatlar menen bir gezek gaýtalap berip, onuň üstüne goşarlyk men artykmyş maglumat ýok.
Meselem Alexander Jadan men ol adamy şol ýemede parlamentde işläp gören döwrüm gören bolsam 4 ya 5 gezek sataşanlar. Hemmesinde de ol adam ilim öňüne çykyp duran adamda, ol ýeňseden işläp beren adam, ol Niyaz ýanky ýygnykda oturup gidip jaýyna şol çaý içmäse bolany şol taýdy, şol çaýyna suwuna serediýär. Onu soňra Niyaz ýatmagy gidende şol ýatdak jaýynyň eýesi hojaýyny şol. Pastelniçi diýerler de rus dilinde. Şol düşegine iýmitini şol düzgün tertibe şol meselede günnölik raspesaniýasyny seredýän şol, onu soňra ol Niýazowyň gapçygy bolup hyzmat eden. Gapçyk diýen şol pul haltasy. Şol ýanky şol 92-nji ýyldan başlap haçanna Sovet Soýuzy ýykylyp başlanyny şol döwür oblast ýol başçylary bardy. Ýanky şuňky dil bilen aýtsak welayat ýol başçylary hepde de bir gezek gelip Niýazowa şol öz welayatynyň ýygnanan pullary getirip şol Jadany tapşyrýan ekenler. Bir anyk fakt. Meselem welayat ýol başçysy Salgyt Salýa her raýon ýol başçysyny ýanky etrap ýol başçysyny sen bir hepleň dowamyny ýanky bilim hakkında näçe diýip aýsam. Aýdaly 100.000 manat getirmeli. Bol gepem ýok görürüm. Men şo döwrüň pulu bilen belki 1 million bilim gruberler. Şolaň ähresini ýygnaýardy, çemedanlap, ýüklep gelýär Aşgabatda getiribem şo Alexander Jadany tapşyrýar şo çemedan pullar. Her bir welayet. Olum ýazyp alýar kimden näçe geleni. Şo pullary biz Guppaly köşk diýip atlandyrdyk. Şol ýeme ol döwür şol Guppaly köşk ýanky Baky owadyň gapdalyna köşk bardy. Guppal men bilemapma nämeler üýtgedildi o taýda. Şo taýda owul Çekan jaýy ýerleşýär. Çeka demek Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komiteýasynyň köşküdür şol taýda. Şol köşküň ýer zeminine padwarlaryny şol ýygnanan pullar baslyp şo taýda saklanýan eken. Nalişni, nağd ýygnanan pullar. Merkezi banka edilýän zat ýok. Sebäp ol gara ýolla bilen gelen pul şol padwarda saklanýar. Onunun daşgary 92-nji ýylda eser ýykylandan soň ýanky Owganistan bilen Türkmenistanyň arasynda ýanky narkotik jisimleriň ýemesi trafigi açyldy ýoly. Owganistanyň terýekmi, geraýinmi, konteynerlar, maşinlar, eşekli, piyada, atly gara şo taýdan Türkmenistana daşaldy. Bir bölegi Türkmenistanyna galdy, galanam soňra Orsiýada, Ukraina, Ýewropa çykarly. Şol ýanky bütün şol gelýän trafigi, ýanky narkotik jisimleriň trafigine başda garşy duran şolary birinji gelip şolar bilen garşylaşýan terhetçiler boldy. Türkmenistanyň terhetçileri. Şol serhetde de Goşguda beýleki ýerlerde bütün serhetiň dowamyny owan geçýär serhetiň ähli ýoluny şol döwür Russiýa Federasiýasynyň serhet gullukları bardy. Ofitserler, eskerler şol sanyna da Türkmenistanlylar garşykdy. Ondan bu ofitserler näme diýer? Şol Orsiýadyň ofitserleri owanyň kaçakçılarını geçirenne de öýlerini şondan muzdalyaly, pulalyaly para, dolar görnüşinde. Ondan terýek kaçakçılar arkaýyn girip dur. İçine de Türkmenistanyň maňryk Owganistana çykyp dur. Bu arada döwründe Sapar Murat Öwelberdiýew diýerdiler, ýaşul bardy, Azatlyk radiosynyň korrespondent bolup işledi Aşgabatda. Soň ol göçüp gitdi Amerika, şo taýda da ýok boldy. Şol adam Amerika barandan soň telefona gürleşenini aýdypdy da şolar ýagdaý bar. Ofitserler Orsiýadyň ofitserler terýek söwdasynyň baýa otylar. Soň meni ýanky Aman Murat Bugaýew diýen
yeme vardı. Adatlaryň işgäri, yazıcı, öňkü olam ýok bolan. Ol açyk aýdyp berdi. Şol ofitserler esasan Leningrad harby okrugundan gelen eken. Ya şoňa degişli harbylar, ýani pograniçnikler. Ondan şol ofitserler Triýegiň hasabyny, Geraýynyň hasabyny Leningrad şäherine häzirki Sankt-Peterburgda bir näçe jaý mülk edinýärler şol gaçyk Triýegiň hasabyny. Sonra bu zatlarym niýaz görýärdi, şolaryň alýan zadyny gaskanyp öz eline geçirmek üçin her zat diýär şol demeden Türkmenistanyň şol Rus serhetçilerini çykarýardy. Öz eline almak üçin şol trafigi. O näme üçin bu taýda ortalar gazanmaly, men gazanmaly diýen niýet bilen. O taýda Triýegiň öňüni almak, bu satygyň öňüni almak ýa halkyň aladasyndan ýok bolar ýar zat ýok elbetde. Ugranyp işlenen zatlar. Ine şeýdip şol Owganistanyň soň Triýek Geraýyn konteynerlap çykarylyp başlanýar. Haçan Rus goşuny aýrylandan soň serhetden. Şol getirilýän narkotik jisimler ýene de gelip şol ýanky Aşgabatda Gopboly köşüň podwalyna saklanýar. Ine Aleksandr Jadan şonu saklaýançy. Şondan soň köşkden ugradylýar Türkmenistanyň haýsy künjüne näçe ugratmaly. Daşary ýurda Ukrainamy, Orsiýadamy, Ýewropamy näçe ugratmaly. Ol eýem o taýda ine ýanky şol döwür bir kisany Türklerden hem gelen adamlar bar, şol ýanky trafik gatna diýen habarlar bar, şol döwürler. Ine şeýdip şol satylan Triýegiň pullaryny Triýegiň özüne ýene de şol Merkezi Komitetiň köşküne soň prezident köşkü boldy da, şoňa şahyny sakladylar. Ine Öňürem Sapar Murat Niýaz iktisadyň içinde Kommunistik partiýany Dem partiýa öwrüdi. Ine şo Dem partiýany köşküniň podwalyna da ine bütün halkymyzy diýmän, bütün dünýäni zäherlän jisimler ýanky Triýek we Geraýyn jisimler saklandy. Şondan gelen giýdirjilerim şo podwalyna. Ine ondan daşgary şol 92, 93, 94-nji ýylda Türkmenistanyň gazy satyldy da, ýani Ukraina, ýani Ermenistana, Gruziýada da, beýleka, Orsiýada şol satylan gazlary ol gazyň puluny pul hasabyna alman ýa dolar ýa Ermenistanyň gyzyl alypdyr. Altyn. Ine şol getirilen altynlar bar, ol ýaşyklap, tonlap, men onçasyny bilmek, ýöne gelen gyzyl altynlar altınım olum becergili ýagdaýda gelen var diýdi. Hemmejik eýam zenalar boynuny dakyp biljek, egini, gulagyny, barmaklaryny eýam satyp çykarmaly. Taýýar öňüm hasabyna gelenler imkan. Ine şolaryň şol Gopboly köşüň ýerdemine saklanan. Soňra olar nirä gidýär? Meselen Muza Alekseyevna Niýazowyň aýaly 2 aýdan 3 aýdan bir gezek Moskwadan uçup Aşgabatda gelýär. Şo ýerde şol akşam gelip şol ýanky pullary, ýanky gyzyllary ýüklep, ondan çykarýar akydýar. Nirä akydýar? Allah bilsin. Moskwamy, Germaniýamy, Fransiýamy. Täp bilýän zadymyz Germaniýada, Fransiýada Niýazowyň çağılar hana köşklerde ýaşap. O barada halkymyz hiç kimden hiç daha soranagym bilesem gelene. Şol halkyň pulunyň hasabyny halk zäherlenip satylan şol Triýek bilen Geraýynyň halkdan ogurlanan nebitdir gazyň hasabyny olaryň çağalary hani köşklerde ýaşap ber, aktyklary çoğuluklar. Kim olardan hasap soruyor? Ene de aýlanyp gelsek, ene şol Jadan şu zatlaryň hemmejiginiň hasabyny ýöreden adam. Ene Niýazowyň gapçygy diýip şonu üçin aýdýanmy? Sonra Niýazow ölenine orta hasapdan aýdylýan sumy biz ýokarsyna alanda ortasyna alýar, iň pesini alyp aýdymyzda da 18 milliard dollar Niýazowyň şahsy hasaplaryna ýatyrylan. Türli ýurtlarda, türli ýerlerde. Şonuň 3 milliard anyk ilkinji ýatyrylan pul. Meselem 92-nji ýylda 92-nji ýylyň başynda men entek Türkmenistandym. Şonu Ataçarif öňkü vice-premier Türkmenistan premier ministriň orunmasary soň onu Niýaz ýanky ýurtdan çykaryp sürgünleýlen ýaly Eýrana ilçede uğratdy. 6 aýdan soň 60 ýaşynda boldy diýip ýygyny getirip penta çykardy. Şol bilen beýik soglugyny turdy ýaşy.
Ahir sonunda da şo taýda ýok garlaşypdy. Ine şol ýaşuly Moskwa bilen dawalaşyp, ýakalaşyp 90-njy we 91-nji ýyl üçin Türkmenistanyň Russiýada aktyrylan gaz üçin $3 milyard pul aldy. 2 ýylyň hasaby. Şol 3 milярdy başyny gymyllatman, ýeke sentini ütgetmän Niýazow öz şahsy adyna Germaniýanyň Deutsche Bank'yna goýdy. Men adymda dursun, hiç ýere ütgemesin, gitmesin, ýetmesin diýen ýaly. Indi özüňiz pikir edip görün. Şol halkyň ilkinji gelen milярdyny 92-nji ýylda, ýa-ni şol SSR ýykylandan soň 92 maýynda mı iýunda men anyk ýadymda mene ýam çykypdym da ýurtda. Şonu çykyş edip parlamentda aýdyp durdy. Aýna şu gaýran pullar men öz adyma goýjak, sebäp ütgemesin, ýetmesin, hiç ýere gitmesin diýip, şo halkyň pulu diýip. Ene 93-nji ýylda, 94-nji ýylda halk biraz el hali ýaşan bolsa 95, 96, 97, 98, 2000-nji ýyla halkyň çörek görüne kepegiýen ýerken boldy. Näme üçin şo pullar ullanylmady? Halkyň kyn gününe ullanajak bolsa. Ýok, ol öz şahsy adyna geçirdi, döwletiň adyna duran pullar. Ýöne şol 3 milyard dollar barady, biz anyk bilýär. Ýerde geçdi biz Germaniýanyň Deutsche Bank'yndan sorap bilýär. Şo pullar nirä gitdi, kimin adyna ýazyldy? Bar bolsa onda şol pullary hak eýesine, ýani Türkmenistanyň halkyna, täze Türkmenistan gurulmagyny gaýtaryp bermen borçy bar. Ene şeýle. Zadan şol Niýazowyň hemme pullaryny hasap hesabini ýöredip, şonuň 18 milyard dollaryny ýerlerde ýerleşdirenem şol, bilýänem şol. Ýöne ýene-de bir adam bilip biler, şol ugurdan işlän adam Türkmenistanyň öňkü merkezi bakynyň başlygy Hudaýberdi Oraz. Ol 2000-nji ýylda şol ýurdu terk edip oppozisiýa çykdy. Ýöne onun arna 20 ýyl geçdi, ýöne şo pullar barady, häli şuny çelli, hiç kim gurrun gozanak. Olum gozanak başga berler. Ýöne şo bank sistemasyna näme ogurlyk eden bolsa, Merkezi Bankyň başlygy hökmünde 8 ýyl, 9 ýyl şol adam bankyň başlygy boldy. Hökmen bilemeli. Hemmesin bolmasa da bir toporun bilmeli. Zadan getiren ýanky nagyd pulny ýa naliçka pullary uraz faýda motornalar. Ýöne bankyň üstün bilen edilen afýaralar bar şol döwür. Beýleki döwletler bilen guramalar bilen, firmalar bilen ene şol atlary açmak, aýtmak, halka ýatyrmak, ene Hudaýberdi Orasyň borçy diýip hasap edýär. Indi Viktor Khramow mesele gelsek. Viktor Khramow diýilen adam, men onu Niýazowyň ol ýam gapy satçysy bolup durdy. Priýomysyna şol Viktor Khramowdan bir ruhsat siňege girip bilen ak Niýazowyň ýany, ola ministrmiş. Kim gelmeli, kim girmeli, näçe minup oturmaly, näme diýmeli, hemmejik zady şol regulýar edýän, saglaşdyrýan Viktor Khramow. O ady familiýasy Rus bolsa da ol Türkmençäni Türkmenden gowy bilýär watandaşlar. Arasda Türkmen eline gürlüyor. Şonun üçün bular men bilýän zadymaýdy, ýanky Valeri Açyrtso Türkmençäni hiç tat bilenak diýip aýtsa bordy, başda 90-njy ýyl şo karar kabul edemedi. 9 ýyldan soň Türkmenistanyň ähli ýagy pozu işleri, edareleri döwlet diline ýa-ni türkmen diline geçilmeli 9 ýyllyk programmany kabul edemedi. Olam şol taýda türkmen dilini öwrenip başlady. Bayram diýip bir ýigdimiz bardy, asly gyzlar batly. Şol şoňa mogollimçylyk edip türkmen dilini öwrederdi. Günne gelip 1 saat, 2 saat açyrtsa. Ýani ol gürleşem aýdysam türkmençäni kan gowdar ýöne Viktor Khramow türkmençäni kan türkmeniň köp gowulýar adam. Şonuň üçin açyrçak şol öz etjek bolýan işlerini, planlaryny, tertibini ýa kanuny kada getirmeli, maddalary şoluň taslamasyny rusça ýazýar. Şonuň rusça ýazandan ýanky Viktor Khramow türkmençä geçirip meclisiň öňüne oklaýan şoňa el galdyrynda gol çekindi. Bolly. O taýda meclis hem ýok, maslahat hem ýok. SSR ýykylandan soňra. Ine bar baranda. Ine birinji oýnan orny şol. Ondan ikinciden
Viktor Kharlamov nädip beýle niýasy goraýlaşyp bildi diýlen sorak barda. Bu taýda men bir zat aýdyp biljek, Viktor Kharlamowyň aýaly medisina ilmini bolan adam. Medsestra mi, wraç men onçodan bilemek ýöne medisina ugrunun bilimi bar. O nämeden bilýän? Men niýasyň ýanyna kän barardım da şol akşamlaryna gijelerini ol köşkde oturýar, gije galýan, gijelerini çelmen bilemek, o näme işleýär, näme aýaly ýok, zady ýok, sagaty ýok ýany. O köşkde oturanlar da ýöne işler bilen ýa pul sanýanlar, men onçodan biljekken. Onun maňa jaň eder, Halmuratjan ýerindem howy, hatlar bilen işler. Han gel bäri köşkü. Ol ýokary sebep bilen o parlament bilen gupbol köşküň arasy piýada ýörenler bir çilim çekerlik bir 5 minut, 10 minutluk ýol. Ene baranda onu şo taýda şu gijelerini öyle kahvaltı günlüklerini kıssagliş bolsa duş sorduk. Men o zapisyna garaşyp oturan adamda kabulhanasına gelýän, men niýasyň ýanyna geldim. Onu Kharlamov bilýär, men kän oturdum, onuň o bilen ýakalaşýam. Şoň üçin jaňa dip aýdýanlar da ola geldi dip. Ondan soň ýanyna adam çykandan Halmuratjan gelýänmi dip görýän o ministerler oturan garaşar gerek bolsa 2 süllep ýöne sen gelenden kabul edýän şunu ýatdan çykarma diýen bol. Ene şey dip o içime daşyma geçerdi de niýas. Ene şol zatlar görümde sonra niýas bilen oturamda o 5-6 gede men görürüm hakyky köprek bolmagy mümkin. Şol iki tane aýal gelirdi, biri gartaşan, şolda görüm bir 50-60 goly 50den köprek ýaşan. Oň elinde ýanky şol ýazyp medisina instrument ýaşyba, onu soňra bir ýaşrak diýen, ýaş diýsem ol beter ýaş boljak. Ay 35-40 aralygyna görmege diýen. Ine şol diýen ýanky Viktor Kharlamowyň aýalyk. Ine şol ukolu niýaz şol urýar, tanşymy. Niýasyň şol döwürden mer hem süýjür keseli bar, ýenesi bar. Onuň oturýan kürsüsinde ýumşak kürsü däli, şol bir hil samalyotda lötçükler oturýar, istribitl samalyotda. Şolun kyýaly şeýle ýanky lenteden edilen oturguç ýörüýt edilen onu. Ondan şol Halmuratjan men häzir gelýän, bular geldi dip şol oturýan ýemesiniň şolar ýaly ýeňsesinde gapy bar. Küçücek şoňa girýär, ondan şo taýda ýemesi iýitçän otagy bar, divany bar, şo taýda kravaty bar. Şo taýda ukol urdurýar, ondan bolar açyk gidýär, bilen menem 5-3 minutdan gymgazyl bolup gelýär, oturýar, bir käde çaýyny içen bilen onuň gürrüň dowam etdirýär. Ine şondan bilýär. Ine şeý dip Kharlamov aýaly bilen niýasy ýakynlaşan. Bir günüň işi däl. Şonuň üçinem soňra niýaz oňa şol hemme ýaşylyklary üçin edýän özüne bolan iddialy weparlygy üçin Kharlamowyň ogly şol Orsiýadan Gazprom kompaniýasy bar eňli. Şo taýda onuň aksiýalary bar. Şol döwür aýdylşyna görä 2-3 göterim prosent aksiýasy bar hemde Gazpromda. Näme üçin? Sebäp Türkmenistan ähli gazy nebeti şol Orsiýada Gazpromy çykarlardy. Oňam eýesi aňyrda Türkmenistanyň oturan niýaz bilen açyrçam gatnadyjam ýanky velosipedçi Igor Makarov ITER firmasynyň üstü bilen getirip ähli gazy Moskwa goýýar. Moskwada da onuň soň paýlaşyp Ukrainamy, Orsiýadyň özüne mi, daşar döwlete niýrä diýýärler bilsin. Şoň üçin şol hem Ukraina hem Orsiýadan Gazpromyna da Viktor Kharlamowyň oglunyň paýy bar. Şol sanyna o taýda Igor Makarowyň paýy bolmaly, şol sanyna Açyrçawyň paýy bolmaly, şol sanyna Niýasyň oglunyň adyny, aýalynyň, gyýdynyň, giýugsynyň adyny geçirilen paýlar hökmen bar. Ene. Bu zatdan hemmesiniň faktyny biz ýurda barp açyp biler. Bir topar adam aýdýar da siz güman bilen aýdýan halmana da fakt getirmeli. Hökümet aýdyp durun bize faktlary. Biz gören bilen zadymyz aýdýar. Ene şol şeýle. Ondan şu taýda şol ýene bir aýtmaly zat barda. Ýanky Liberty Freedom dip bir illeşimi aýdyp bir halmana da şu turwalar barda aýdýan ol beýledäl, ol turwa çüýranak ýa karrodiýa tutanak diýýär. Watandaşym men bilýän zadyň barda görülesen has gowy gordy kanunçylyk ýa siýasat bardy. Bilmeýän zadyň aýtmak gerek gal halmyrada.
Maňa ugradan adam bilermen. Şol nebit gaz sferasyna işlen, Fredo. Doğru düşünmem. Ol bilýär näme diýýän. Näme üçin şol ugradylan gaz yataklar barada, oň mukdar barada hiç zat diýmediňizde ala böyle şol turbo çüýrany akdyň. Äsli näme ol barlap gördüňiz? İçinden gaz akmasa ahyrsoň boş duran turbo içinden korroziýa tutýar, daşyndan tutmasady. Belki daşyna mazut zat çalnandyr, uzagrak saklamy. Ýöne içinden şol gaz akanna şol ýa-ni özüni saklamaly bilen turban bir emesi bar da görnüşi var. Berklik üçin saklamak üçin içinden gaz akmaly. Akmasa ol içinden eýen potlap başlaýar. Howa düşýär, çygyly çekýän men onçadan bilemem. Şoň üçin men bilermenden alyn zatlamy aýan edýän halky, watandaşym dogry düşünmäňi. Men aýtmasam, sen aýtmasan kim aýtmaly bu zatlar onu? Nebitçiň çagyraylyp. Kim bar? Gelsin aýtsyn nebitçiler. Kim ona garşy mikrofon bereli eline? Ine şonu aýtjak bolun, gysgaç watandaşlar, ine ýarym sagatymyz geçdi. Bolýa onu şuwlukça sagat oturuň, saglykda görşeliň, hemmäňiziň öýüňize saglyk.